Aşgabatda hususy söwda nokatlarynyň, dellekhanalaryň, gözellik salonlarynyň we fitnes merkezleriniň aglabasy köpçülikleýin ýapylyp, olaryň gapylaryna möhür basyldy. Häkimligiň işgärleri dukanlaryň we söwda hyzmat nokatlarynyň gapylaryny möhürläp başlady. Grajdanskaya köçesiniň urunaky hususy dukanlaryň tasy ählisi ýapyldy. Umuman ilkinji nowatda protokol köçelerini we onuň golaýyndaky sebitleri şol sanda Olimpiya şäherçesini arasalaýarlar. Bu ýerdäki dukanlaryň käbirine möhür basylan bolsa, käbirinden kärenneçiler öz goşlaryny çykarýarlar diýip Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 29-njy maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä umuman ila tarasynda bir ädim golaýdy diýilip hasaplanýan söwda dukanlaryny aýyrmak barada kärenneçilere dillen görkezme berildi. Mundan beýlek Aşgabatda hususy söwda we hyzmat nokatlary söwda merkezlerinde we döwleti değişli dukanlarda yerleştirilmeli edildi. Dukanlary, salonlary söwda merkezlerine geçirmek düzgünleri, kriteriýalary nämäli bolup galýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçy öňünden planlaşdyrylyp gurulan we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýokarsynda değişli mahabat belgisi yerleşdirilen hyzmat nokatlarynyň saklanyp galjakdygy barada gurrunlaryň bardygyny hem bellidi. Mysal üçin köp gatly jaýyň ýokarsynda et we balyk ýa-da dermanhana, matalar diýilip reklama ýazysy bolsa, onda şol dukanlar saklanyp galmaly. Eger jaýyň ýokarsynda başga ýazgy, jaýyň aşagynda ýa-da ýerdemininde başga dukan bolsa, onda ol söwda nokady ýapylmaly we soňra üýtgedilmeli. Ýöne bu täze gurulan jaýlaryň yerleşýän etrapçalaryny değişli diýip habarçy şäheriň beýleki etrapçalarynaky dukanlaryň we salonlaryň dollygyny ýapylýandygyny hem bellidi. Aýdylmagyna görä paýtagtyň häkimetleri tarapyndan gyssaly görnüşde alınıp barylýan bu çäre hususy telekeçileriň uly göwrüminiň ýok bolup gitmegine şeýle-de ençemi adamyň iş orunlaryny ýitirmegine getirýär. Dellekhanalaryň we gözellik salonlary adatça jaýlaryň birinji gatlarynda ýa-da ýerdeminlerinde yerleşýärdi. Bu iş bilen köplenç Türkmenawatdan, Mardan, Daşowdan gelen aýal gyzlar meşgullanýardy. Şeýle salony ýapylan aýallaryň biri öz iş ýeri ýapylanda çäresizlikden aglady diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýlary barada gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna goşan video maglumatlarda ýapylýan hususy söwda we hyzmat nokatlaryndan goşlaryň gyssagary çykarylýandygyny we jaýlarda desine awatlaýyş işleriniň geçirilýändigini görse bolýar. Aşgabatda hususy söwda we hyzmat nokatlaryny ýapmak boýunça gyssaly alınıp barylýan bu çäre prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 23-nji maýda Aşgabatyň merkezine alınıp barylýan işler bilen tanyşyp paýtagty ösürmek barada maslahat geçirmeginiň ideýanyna gawat geldi. Maslahatyň dowamynda prezident şäherde bir kanun gurulýan binalardan, käbir binalaryň göz öňünde tutulan maksatlary üçin ulanylmazlygyndan näýile boldy. Mysal üçin käbir desgalaryň azyk we hojalyk dukanlaryna niýetlenen 3-nji gatlary hususy fitnes klublar, dürli gurnoklar, disko merkezler we beýleki maksatlar üçin berilipdir. Munyň üçin ýörite bellenen ýerler bar. Şol ýerler bolsa ulanylmandyr diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi prezidentiň sözlerini çitirledi. Döwlet başçysynyň bu çykyşyndan soň has takygy 25-nji maýda Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri şäher häkimetläriniň garaşsyzlyk we bitarap Türkmenistan köçeleriniň urunaky elitni jaýlaryň aşaky gatlaryna yerleşýän firmalary eýleýän binalaryny boşatmaga mejbur edýändigini habar beripdi. 28-nji maýda bolsa esasan paýtagtyň merkezindäki ýaşaýyş jaýlarynda yerleşýän dukanlaryň, fitnes merkezleriň, dellekhanalaryň, gözellik we masaj salonlarynyň eýlerini lisenziýalarynyň uzoldylmajakdygy duýduruldy we söwda nokatlary şäher häkimligi tarapyndan ýapylyp başlandy. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça Aşgabatyň häkimliginiň özünden maglumat alyp bilmedi.